Ine şu gün ýolda men gowja oglanjaga dostum Dawud Serdarov seýlemi 9 ýaşynda ýurtlaň şäher merkezleriniň atlaryny bilýär seýlemi. Gittikmi barlak görelmi? Ýörün Awstraliýa, Canberra, Azerbaýjan, Baku, Argentina, Buenos Aires, Awganistan, Belarusiýa, Minsk, Braziliýa, Brasilia, Uruguay, Montevideo, Велика Britaniýa, London, Venezuela, Caracas, Vengriýa, Budapest, Gana, Accra, Honduras, Tegucigalpa, Daniýa, Copenhagen, Egipet, Kair, Irak, Bagdad, Türkmenistan, Aşgabat, Kazakystan, Astana, Amerika, Washington, Hytaý, Pekin, Koreýa, Kayseri, Severny, Hainan, Kuveyt, El Kuveyt, Livan, Beirut, Malayzia, Kuala Lumpur, Mongolia, Ulan Bator, Rossiya emirlikleri, Abu Dhabi, Paraguay, Asunción, yeni Senegal, Senegal, Dakar, Tayland, Bangkok, Tacikistan, Tacikistan, Dushanbe, Uruguay, Montevideo, Horvatiya, Zagreb, Fransa, Paris, İtalya, Rim, Özbekistan. Taşkent, Malades. Indi ýaşaýan ýerlerden bilýän, dogry dämi? Kim ýerde ýaşasa, şota kaýsy awtobus bar ýa, şonu bilýän, dogrymy? Mirçe. 38 var ya böyle. Gunstaýdanmy? O idil teki vardı. Tekewazardan uğraýas, dogry dämi? Bir Tekewazardan uğraýas, şonda kaýsy awtobus nira bar ýa, şonu bilmeli, dogry dämi? Gitdikmi? Mirç. 38, Olimpiýa şäherçigi. 19, 10 mikroraýon. 84 gece, 17 gece. 30 mikroraýon. 23, Biz meýne barjak Tekewazardan. teki vardı. 61, 62, 74. Bagra barjak. Hayır teki değil mi? Hawa. 50'lik. Deh.